Türkmenistandaky mekdepler täze ýyl diýin jalşyndan soň okuwyny dowam etdirdi. Mekdep okuwçylary üçin okuw ýylynyň ikinji ýarymy başlandy. Muňa garamazdan Türkmenabatdaky 1-nji synp okuwçylary okuw ýylynyň başynda prezidentiň adyndan özlerine sowgat diýilip paýlanan notebooklaryny henizem görmändirler. Okuw ýylynyň ýarysynyň geçmegi bilen Türkmenabatdaky orta mekdepleriň 1-nji synp okuwçylarynda prezidentiň sowgady hökmünde sentýabrda özlerine berilen şahsy notebooklaryny ulanmak beýlede dursun, hatda görmäge de mümkinçilik bolmandyr. Türkmenabatly mekdep okuwçylarynyň enatalarynyň söýlerine görä, sentýabrda çağalarına notebook sowgat berilenligi barada telewizorda görkezilip habar berilenden soň olar mekdeplerde çağalara paýlanypdyr we destine ýygnalyp alınıpdyr. Şondan soň bu enjamy ne çağalar ne de olaryň enatalary görüpdir. Döwlet medeniýetinde Türkmenabatdaky we etraplardaky mekdepleriň 1-nji synp okuwçylaryna prezidentiň adyndan notebook berilendigi baradaky habar hemmeleriň ýadyna düşýär. Ýöne çağalarymyz bu notebooklary diňe 1-nji sentýabrda gördüler. Olaryň notebooklary açmaga da işletmäge de ruhsat berilmedi. Diýip Türkmenabatdaky mekdepleriň birinde okuyan mekdep okuwçysynyň eje saýdar. Başga bir mekdepde kompýuterler hatda daşyndaky gutusundan hem çykarylmandyr. Notebooklar gutusy bilen birnäçe günläp partalarda durup soň ýygnalypdyr. 4-nji sentýabrda dinç günlerinden soň mugallim heniz açylmadyk notebooklary ýygnady. Sondan bäri hiç kim kompýuterini görmedi. Eýýäm 3-nji çärek başlandy. Emma çağamyz notebookunu entek açyp hem görmedi. Dip çağısı mekdepleriň birinde okuyan Livaply ýaşaýjy gurrun berdi. Enatalaryň söýlerine görä 2023-nji ýylyň sentýabr aýynda çağalara berilen notebooklar Türkmen Senagat agentliginiň Aýdyň Gijeler adly bilelikdäki karhanasy tarapyndan ýurdun özünde öndürilen önüm notebooklaryň sentýabrda çağalara paýlanmazdan ozal her bir okuwçynyň enatasy birnäçe resmi nama gol çekmeli bolupdyr. Emma 1-nji klass okuwçylary özleri üçin niýetlenen notebooklary ulanmaga ören höwesli bolup, olary ulanmak üçin ruhsat berilmegine henizem garaşýarlar. Çağalar notebooklarynyň haçan beriljekdigini tükönüksiz soraýarlar we mugallimyň hemişe öz soraglaryna jogap bermekden ýüz öwürýändiklerinden zeýrenýärler. Dip Türkmenabatly okuwçynyň kakasaýdar. Türkmenistanda 1-nji synp okuwçylaryna prezidentiň adyndan sowgat hökmünde notebook gowşurmak diýäbi 2011-nji ýyldan beri dowam edýär. 2017-nji ýyla çenli çağalara berilen notebooklar hökümetiň karary bilen Hytaýdan satyn alınýardy. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň medeniýeti ýurdun özünde kompýuter önümçiligini başlandygyny habar berdi. Resmi medeniýetde aýdylýar, kompýuterler okuwçylara şahsy peýdalanmak üçin sowgat hökmünde berilýär. Emma mundan ozalky ýyllarda enatalar we mekdep mugallimleri okuwçylaryň notebooklary üçin olaryň enatalaryndan pul alynýanlygyny we şol bir wagtyň özünde de notebooklaryň mekdepde galdyrylmaly edilýändigini birnäçe habar berdi. Gyş faslynyň ortalarynda we howanyň temperaturasynyň gijelerine minus gradusa çenli aşaklayan şu günlerde Mari welaýatynyň oba ýaşaýjylary ýene tebii gazyň we elektrik energiýasynyň kadasyz üpçünçligi bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Şäher ýerlerinde bolsa ýyladyş ulamlary kadaly işlemeýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 17-nji ýanwarda Sewitden maglumat berdi. Vilayatyň merkezden daşdaky owalarynda tebii gaz tas ýok diýen ýaly. Türkmen gala etrabynyň Zähmet Daýhan birleşiginiň köp köçesindäki jaýlara tebii gaz berilmeýär. Sewit ýol başçylary munyň sebäbini düşündirmeýärler. Owalarda elektrik üpçünçiliginiň ýagdaýy hem juda pis, ysyklandyrys çyralary zordan ýanýar. Diýip ýagdaýlardan habarly owa ýaşaýjysy anonim şertde gurrun berdi. Bu ýagdaý owa ýaşaýjylaryny gündelik zerurlyklaryny üpçün etmek üçin şol sanda nahar bişirip çaý gaýnatmak we öýü ýylatmak üçin odun ýakyp gün görmäge mejbur edýär. Adamlar gaz tok etmezçiliginiň her ýyl gaýtalanýandygyny bilip, indi gyşyň öňü syrasy odun satyn alyp başlaýarlar. Adamlar peçlerde odun ýakyp gün görýärler diýip owa ýaşaýjysy aýtdy. Marynyň obalarynda ýaşaýjylar odun ýakyp öýlerini ýyladýan bolsa, şäher ýaşaýjylarynyň köpüsi munyň üçin elektrik peçlerden peýdalanýar. Sebäbi Mary we Türkmenala şäherleriniň köp gatly jaýlarynda merkezleşdirilen ýyladyş ulamlary kadaly işlemeýär. Güz paslynda köp gatly jaýlaryň ýyladyş ulamlaryna suw goýberilip başlanybery, ýyladyş turbalary ýygyderli ýarylýar. Turbalar bejerilýänçä jaýlaryň öňden hem zordan ýyladýan ýyladyş ulamlary asla
işlemeýär. Adamlar tok peçler bilen ýa-da gaz plitasının duhovkalaryny ýakyp, şondan gelýän howra öýlerini ýylatmaga çalışýarlar diýip marly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Ýaşaýjylar ýyladyş ulamlarynyň ençeme günläp, käte hepdelep bejerilmeýändigini aýdýarlar. Jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleri munyň sebäbini hatardan çykyp ýarylýan turbalaryň köplügi bilen düşündirýärler. Ýaşaýjylar turbanyň ýarılandygyny habar berseler, şol köp katly jaýyň gyladyş ulgamyny doly öçürmeli bolýar we şol jaýyň nowaty gelýänçe adamlar öýlerini özleri ýylatmaly bolýarlar. Bu ýagdaý käte ençime güne käte bir hepde çekip bilýär. Sebäbi hatardan çykan turbalar köp täze turbalaryň berilmeýänligi sebäpli hatardan çykan turbalar ýamalýar. Edara başlyklary köne turbalary ýamap suw akmaz ýaly etseňiz bolýar diýerler. Şol sebäpli turbalar ýygyderli ýarylýar we biz turbalary bejerip ýetişmeýär diýip Jemaat hojalygy müdirliginiň bir işgäri anonim şertde gurrun berdi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada Sewitin gaz, elektrik edaralaryndan şeýlede Jemaat hojalygy müdirliginden telefon arkaly kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu waka Marynyň häkimi Begenç Murat Orazowyň prezident Serdar Berdimuhammedow Sewitde ýaşaýyş jaýlarynyň, mektepleriň, çağlar baglarynyň ýyladyş ulgamlaryny talaba laýyk işletmegiň, ilaty elektrik energiýasy, tebii gaz we agyz suw bilen bökdünçsiz üpçün edilmeginiň gözegçilikde saklanylýandygy barada hasabat bermeginden 3 gün soňra gawat geldi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä häkim bu barada Ministrler Kabinetiniň 15-nji ýanwarda geçirilen iş maslahatynda aýtdy. Fransiýanyň Gorunmak ministri Sebastian Lecornu Russiýanyň dowam etdirýän giňerimli çodurşyna garşy Kiýewiň artilleriýa kuwatyny güýçlendirmek tagallarlarynyň çäklerini Fransiýanyň öňümizdäki ýylyň başlaryna çenli Ukraina 78 sany Sezar kysymly ýüklegine berkidilýän Howitzer top atış ýaraglaryny öndürip iýerjekdigini aýtdy. Artilleriýa koalisiýasy adlandyrylýan başlangyjyň 18-nji ýanwarda öz işine başlamagynyň öňü tirasyny Lecornu La Parisien gazetine beren interwýusyny 40 kilometr aradaşlykdaky nişanlara zar vurmaga ukyply bolan öňüne barjy fransuz artilleriýa ýaragynyň Sezar kysymly top atış ýaraglarynyň 6 sanysynyň öňümizdäki hepdelerde Ukraina gowşuruljakdygyny aýtdy. Ukraina Sezar ýaraglarynyň ilkinji tapgyryny 2022-nji ýylyň maýyna kabul edip aldy we şondan bäri frontda olardan peýdalanýar. Abaşa Fransiýa ýol başlygyna artilleriýa koalisiýasy başlangyjy 23 ýurtdan ibaret bolup ol Parisde geçiriljek dabara bilen öz işine başlar. Bu başlangyç Ukrainanyň 50-den gowrak ýaranyny öz içine alýan Ramstein aragatnyşyk toporunyň bir bölegidir. Davarada Ukraina Gorunmak ministri Rustem Umerov tarapyndan wekilçilik edilmelidi. Ýöne onuň Parisde amalaşyrjak sapary aýdynlaşdyrylmaýan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli insan fursatda goý bolsun edildi diýip fransuz hökümet aýtdy. Artilleriýa koalisiýasynyň öz işine başlamagyndan bir gün öňden fransuz prezidenti Emmanuel Macron Parijiň Ukraina 40 sany uzak aralyk Scalp ganatly raketalaryny, şeýle-de bir neçe ýüz bombany iýerjekdigini aýtdy. Şeýle-de Macron öňümizdäki Kiýewe sapar etjekdigini ma'lum etdi. Ol Ukraina paýtagtyna prezident Volodymyr Zelenski bilen duşuşyp howpsuzlyk kepiylikleri boýunça Kiýew bilen Londonyň arasyna ýylalyşygy meňdeş iki taraplaryň şertnama gol çeker. Fransiýanyň Gorunmak ministrligi artilleriýa koalisiýasynyň Ukrainanyň garşylyklaryny hüjümleriniň talaplaryny hemde gysga we uzak möhletde geljekki Ukraina goşunynyň talaplaryny ödäp biljek artilleriýa güýjüne eýe bolmagyna ýardym bermek üçin tagallary birleşdirmegi maksat edinýändigini aýtdy. Şeýle-de bu başlangyç Ukrainanyň Sovet artilleriýa enjamlarynyň Gunwatar artilleriýa enjamlaryna geçirilmeginde hem nobatdaky möhüm ädim bolar diýilip hasaplanýar. Ýöne bu geçiş Gunwatar tehnikalaryna zerur bolan okdärleriň ýetmezçiligi boýunça möhüm päsgelçilige duçar bolýar. Snaryat ýetmezçiliginiň hötdetinden gelmek maksady bilen Ýewropa Birleşigi bahar aýlaryna çenli Ukraina 1 million sany snaryat eltip bermegi wada berdi. Ýöne häzire çenli diňe 300 000 töwerek snaryat eltilip berildi. Bu aralykda Rus topoklary 18-nji ýanwarda Kupyanskda bir adamy öldürdi, 2 adam yaralandy diýip Kharkiv Sewitiniň häkimi Oleg Sinyehubov telegramna aýtdy. Birazdan Russiýa ir sagatlarda Iranda öndürilen 33 tane dron we 2 S-300 raketalary bilen Ukraina nişanlaryna zar wurdy diýip harbylar aýtdy we özleriniň 22 tane drony urup ýykanlyklaryny sözüniň üstüne goşdy. Bulardan başga da Ukrainanyň günorta serkerdeligi Kherson we Mykolaiv sewitlerine edilen dron hüjümlerini bir adamyň şikestlenendigini we maddi ziýanyň hasabat berilendigini ma'lum etdi. İki sewitde jemi 9 tane dron urulyp ýykyldy diýip harbylar telegramna aýtdy. Bu aralykda Ukraina howa gödäwçiliginiň
gödäwçiligini ýygyna gaýdyp almaga çalışýar. Şeýle Ukraina öz asmanynyň gödäwçiligini ýygyna gaýtaryp almagy ileri tutýar diýip ýurdun daşary işler ministri aýtdy. Russiýa öz goňşutynyň üstüne howa hüjümlerini amala aşyrmagy dowam etdirýär. Ukrainanyň daşary işler ministri Dmitro Kuleba Davosdaky bütün dünýä ykdysady forumuna 17 ýanwarda çykyş edip Kiýewiň Russiýany asmandan kovup çykarmagyna ýardam bermek üçin Ukrainanyň günwatar ýaranlaryny Ukrainany ösen ýaralar bilen şol sany uzak aralyk raketalar we F-16 Söwüş uçurlary bilen üpçün etmäge çagyrdy. Ukraina ýylyň başyndan bäri adaty bolmadyk gerimle Rus howa zarbalaryna sebäp edildi. Bu zarbalar okdar we tehnika ýaşlyklara adylyp barýan Ukrainanyň howa goranşyny agyr batyş astyna goýdy.